86-njy jelese 95-nji ýyldan altynjy jelesämiz Maany namaz. Namazy düşünip okymaklygynyň hakynda, ähmiýetiniň hakynda. Elhamdülillahi Rabbil alemin. We salatu we selamu ala seyyidina seyyidil enbiýai wal mursalin we ala alihi we sahbihi ecmaîn. Muhterem musulman doganlarym, Allah Taala oturyşymyzy kabul etsin. Allah Taalanyň ulakan ihsany. Allah tebarek we taala imany gorymadan üçin bir öwreden ýoly bar özüniň. We kunu ma'as sadikin. Dogruçylar bilen boluň diýipdir Allah Taala. Her ýerde dogrusy diýýäni her ýerde ähli emel tapylsa, şerigata amal etýän adamlar bilen gezmeklik gerek, oturyşmaklyk gerek, turuşmaklyk gerek, gatnaşmaklyk gerek. Otam şol täsiri nufus ber nufus diýýär-de. Şu oturyşmaklykda adamzada eser gelýär. Biri kepden eser gelýär. Biri oturyşmakdan eser gelýär. Otam şu adamzadyň ýüreginde Allah tebarek we taala äjuby hylgat ynsan da şu ynsan bir äjuby hylgat şuň özi. Kän tanylanak, öz özüni kän tanaýanak. Şu oturyşmakda ynsana eser gelýär. Hemçeniki awalky jelesemizde Pygamber Huda aleýhissalamyň aýdanyny öz aramyzda muzakere etdik ki, Pygamber sallam aýdypdyr, düýe bakan, at bakan adam gururly bolýar diýipdir. Sen şu wagtda şu Neýsan münýänleri görýäňmi? Bilen söz bagyşla. Ýa hiç de çarh münýärler. Şu gäz berşi de park etýär, gapdalyndan geçi de park etýär şolar. Wagtda birini berdik amyn elbetde. Üstüňe bir form tutulýar da, Hudaýdan gorkmaýan bolsa bar şola. Üstüňe ýykylýarlar şolar. Şo näme oturan ýer gaýym, sen ne ýetim gyz ýalak praýt bilen gapdaldan barýaň. Oňam seň gözüne görenak şoň. Otam emma goýun bakan adam ýuwaş bolýar diýipdir. Pespäl bolýar. Şoň goýun baksaň sen marahym gije gündüz şoň hyzmatynda da sen. Zol ýörtüp ýörmeli beýläk şeýläk. Otam şu hemneşinide eser bar. Oturyşmaklykda. Otam şol adam Uzak gezjek bolsak, gawy gezjek bolsak, şi oturyşyklary artdyrmaly. Dostlaňy derňemeli, kim bilen oturyşýarsyň, kim bilen turýarsyň, kim bilen söhbetdeş bolýarsyň, kim bilen gatnaşýarsyň. Şoň eseri bar, şo hotbu-hot saňa palan zat et diýmek gerek ýar o. Biz bir tarap o zaman jahiliýetde biz poçta işleýärdik. Şu poçta bar, poçtany dolduryp. Iki ýyl biz poçta dolduryp gezdik. Türkmen poçtyny. Otam bir dost oglan bar, Akgalaň ileri tarapyndan. Otam o bilen bir näçe gün gezdik. Olam oň agyz paýyşrak. On birden-de Olam bir zat agzyňa alapdyrsyň, ýanyndaky oglanlar, Mollaman sen bizde kep diýen nädersiň diýipdi, özüne geň galypdy oňa. Näce bolup sen birden-de diliňe bir ýok kep gelýär agzyňa. Ol aýtýan kebiň dälsin, agzyňa alýan kebiň däl-ä. Şol soň oturyşym men oýlanamda men bildim, hä şi hemneşiniň eseri şi. Başga hiç zat däl. Saňa palan zat et diýen-ä o. Oň üçin imanyýatda-da şeýle musulman dogan, ahlagyýatda-da şeýle. Ýagny şi oturyşmaklyk, boluşmaklyk, gezmeklik, bile bolmaklyk şi ynsana beter täsir guzar zat. Onsoň şo taýdan bar ahim şi öz oturyşýan kitabyňy, oturyşýan mobaýlyňy, oturyşýan telewizionyňy, oturyşýan CD-ňi, oturyşýan hanabadaky boýdaşlar boýdaşyny, oturyşýan dostuňy, gatnaşýan ýeriňi şony bar ahim gaty derňemeklik gerek. Kesin Allah tebarek we taala we kunu ma'as sadikin dogruçylar bilen boluň. Ýagny oturşýan turşýan adamyň ähli emel bolsun seň. Şerigata amal etýän adam bolsun. Allah temjem towfik bersin. Baraýly öz gürrüňimize Subhaneke elhamdülillah Allah taala towfik berip 5 jelse töketdik. Indi alham başlajak bolupdyk. Alham başlamakaň awwalky rekatda Euzu billahny okymaly, galan rekatlarda Euzu billah okylmaly däl. Külli namazyň başdan aýagynda bir tarap Euzu billah diýip bara hem aýtmaklyk gerek. Galan wagtlarda gerek däl diýen. Onam çytada başda Euzu billahi sygynýan Allah Taalaga mineşşeýtanirrejim kawlan şeýtandan. Kawlan şeýtandan Allah Taalaga sygynýan. Oňça Auzubillä diýip aýtmaklygyň özi Kuranyň başynyň özde şu bir Allah Tagalaň pak kelamydaş. Şundan aňrybaşda arassa kep ýok. Şundan aňrybaşda muteber kep ýok. Şundan aňrybaşda sylagly kep ýok. Emma Allah tebarek we taala şu azamatly kelamynyň öwünde öwünçe özüne. Öz adyny getirmenden Malahym, ýagny özüni sylap, hormat edip getirmenden öwünçä, ýagny Bismillahirrahmanirrahimden öwünçä Euzu billahi mineşşeýtanirrajimi getiripdir şo. We Kuranda hokm edipdir, We iza qara'tel Kur'an, her wagt Kuran okysaň, festaiz billahi mineşşeýtanirrajim. Şo kawlan şeýtandan Allaha sygyn diýip. Ýöne şuň ähmiýeti nagadar göňde bolmaly, şeýtandan Hudaýa sygynmaklyk. We Hudaýa sygynmaklyk şeýtanyň şerinden nagadar ähmiýetli bolmaly ki, Allah tebarek we teala öz pak kelamynyň öwünden getiripdir. Ýagny wede sen bir teleke zada barjak bolup duraňa Kuranda. Sen Kuran, sen Kuran okajak bolupdyň, sen gawy iş etjek bolup, betden iş etjek bolupdyň. Indi bir bolýar günä göreňde Hudaýa saklap bolsun diýip aýtýarsyň. O bir tebigy zat. Emma şu Allah tebarek we tealanyň pak kelamyna sen girjek bolupdyň, okyjak bolupdyň. Şondan marahym Allah bilen hem kelam boljak bolupdyň. Indi şu sada sen Hudaýa sygynýarsyň. Şunda näme hikmet bolmaly? Näme mana bolmaly? Euzu billahi sygynýan Allaha Kimden? Mineşşeýtanirrejim, kowlan şeýtandan. Sabaýynki Allah tebarek we tealanyň özi hokm edipdir şuny. Kuran her wagt okysaňyz Auzubilla diýip aýdyň diýipdir. Emma şunda näme hikmet bolmaly? Ke şi şeýle bir pak kanala girjek bolup duranda, bir arassa ýere girjek bolup, seni dişlejek bolup duran, gapjak bolup duran, depjek bolup duran, sewjek bolup duran ýok, sen Kuranyň içine girjek bolup duranda seni. Bagy sersebze ilahiýe girjek bolup durdyň. Ýene ştada sen Hudaý Tagala sygynýarsyň. Şuň hikmeti näme bolmaly musulman dogan? Ulamalar muhtelef zatlar şuň hakynda aýdypdyr. Ýöne beter göze gelýän zat näme? Duşmenşinasy gable dustşinasy gerek. Öwse duşmany tanymaly. Sen bir gawy ýola girjek bolýaň, gawy ýola gitjek bolýaň, şuň gapdalyndan asylyşyp ýatan zatlar bar. Seni ýoldan çykarjak bolup duran zatlar bar. Öwünçäk şu duşman bolup duran zatlary Hudaý Tagalaň ýolunda tanylmaly. Duşman bolup duran zatlary Hudaý Tagalaň ýolunda öz öwüňden barahym, şony barahym, gözüne edip barahym, şi, şi, şi meň duşman diýip belli etmeli, ta sen dostuň bilen dogry durar ýalak. Dostuň bilen dogry durar ýalak. Nälekim şo la ilahe illallah da şeýle-de. La ilahe öwçe sawýaň öde bir gylyç şi. La ilahe kesýän ilahi ýok. Öwçe sawýaň şini. La ilahe inderýän ilahi ýok. Kim barny? Illallah. Allahdan başga. Öwünçä şuny sawýan kenara. Öwünçä kesip üzýän şuny bilýän. La ilaha. Ilahi ýok. Öwünçä şu ýok zatlary, ýani ýok diýdi näme şu öwünde öwde bir siz zatlar bar, men bar diýip dur maňa saňa. Bir siz zatlar bar biziň öwümizde eddaýy uluhiýet etýär maňa saňa. Bir siz zatlar biziň öwümizde meni seni şu Allanyň ýolundan ýok ýok aýtýan zatlar bilen sawjak bolýarlar. Sen şolaň başynda öwüne näme diýýäň? La ilaha. Ilahi ýok. Ýagny şu ma'budane batyl, batyl ma'budlary ki ol batyl ma'budlar nefsiň bolsun, batyl ma'bud barahym il bolsun ki dine ters berip du, batyl ma'budlar halk bolsun ki halyka ters berip du, şolar öwçe sawrun kenara diýmeli. Ondan sonra illallah gelýär. Biz öwçe duşmen şenasy, duşman tanymaly. Ta sen dostuň tanyar ýalak. Sen ýaly kim bolsa sen şu bir däne bag ekýärsiň. Bir däne bag ekersiň. Sen şu bag ösmeli bolsa, awwala dogry tohum gerek, dogry däne gerek, dogry nişe gerek. Ondan sonra-da gawy ýer gerek. Ondan sonra-da şuň depesinden gawy nur gerek, düýbüne çör berýärsiň, suw berýärsiň, gerek zatlaryny berýärsiň. Indi şu bagy sen gawy tohumdan alypdyrsyň, gawy şaha-da bar ahym kökülje, satyn alypdyrsyň, düýbünden ýumşadypdyrsyň indi şuň. Osam depesinden nur zatda gelip dur, suwda häşine berip durduň. Emma bir zat başda-da. Şo bir zada eger biz habarymyz bolmasa, şu bagyň bar ahym düýbünden goparyp gitýär. O-da näme? Bagyň eýesiniň duşmany bar. Şony gorymasaň, senem mana şu wagt şu haýýada bag ek-de. Behterin bag getir-de ek. Behterin bar ahym peýwendi injiri bolsun, haýsy bir zat bolsun. O behterin ýerde-de ek, suw zatlaryny ber. Emma şi obaň it-guşy bar dany şi. Mal-garasy bar, ýa beträjik bar, oglanjykly bar. Şoňa duşman-da şo. Şo duşmana habardar bolup gorymasaň, hiç wagtda bar ahym, ýaňky bagdan miwe alyp bolmaýar. Oňa bir tarap malyň agy degenden soňra-da öwrüläp, bag bolmasy-da kyn. Biz musulman dogan gawy zatlary saklajak bolsak, näme etmeli? Şu duşmany tanymaly. Duşman bar şu arada. Sen şu gawy göre Kuran da şu Allanyň pak kelamy. Şu Allanyň pak kelamyna girjek bol duha. Allah tarap sygynýar şu şeýtandan. Şeýtandan Allahdan sygynýas. Näme şol Allah Taalanyň kelamynyň öňünde nefs bilen ýol oýnaýar şo maňa saňa. O hem şu başdan şu beter möhüm zat musulmanda. Ki biz duşmanymyzy tanymaly. O hem baraýly asy gürrüňine Eûzu billahi sygynýan Allah Taalaga. Kuranyň başy kime sygynmaly? Kime sygynýar Kuranyň başynda? Allah sygynýar da. Kuranyň ahyrynda kime sygynýar? Kul eûzu bi rabbin nas. Ahyrynda-da Hudaýa sygynmak başyň, başynda-da Hudaýa sygynmak başyň. Ýöne Kuranyň küllen mejmui Kuran awwal-ahyr öwretýän zady näme? Şu Hudaý Taala sygynmaklyk. Külli ady köpi 124 müň pygamber geçipdir. Bir pygamber getirsinle, Hudaýdan gaýryny çagyran bolsun. Hem pygamber Hudaý aleyhisselam hem bir 23 ýylyň içinde bir wagt Hazreti Ybraýym çagyran bolsun. Ýa Ybraýym ýetişewer maňa. Hudaý Tagalaň indi pygamber-da, ýa falan şehit, ýetişewer maňa. Ýa Ismail Zebihullah maňa ýetişewer. Hiç wagtda hiç bir pygamberden-de sabyt däl we biziň pygamberimiziňki ebetde sabyt däl. Oň bärdäki towjihatlar bar-da, bärdäki towjihatlar. Aý, biz beýdip çagyrýas. O bizi şeýdip çagyrýas. Eger şeýle bir zadyň gyl ýaljakda erzişi bolsa Allah Tagalaň ýanynda ki, öwlüýalary, pirleri, pygamberleri, şehitleri şu forum çagyrsaň bolýar. Pygamberimiz sazja aýdardy mesihilere bärik geliň, hawa, Peser, Peder, Ruhul Kudus diýmäň-dä. He? Allah diýip-de aýtmaň Isa aleyhissalatu wesselama. Allaň ogly diýip-de aýtmaň. Sadaja öde şoňa Hudaý berýä, şu etigat bilen çagyryň şony. Pygamber sadaja şuny öwretmemiş diýende, Wagam pygamber haýyrha da ynsanyýete şeýde, sadaja şuny öwretmemişik öde şeýtdäň çagyryň şony. Beýtdäň çagyryň şony. Beý diýmeliler ahym, şeý diýmeli ahym şony. Hobel, Habil şehidiň adyna mişik şo. Hobel diýerleri, boty Hobel, Habil şehidiň adyna mişik şo. Wede, bula şehit ahym, muň şehitlerini görüň ýok. Muň botuny döwüň, ýöne wede şun şuparmy çagyrmaşyny. Bizre çagyrmaşyny. Hiç wagtda şeýle bir towjy musulman dogan, yslamda esen şuň hiç bar ahym eseri ýok. Hudaýdan gaýry öwlüýalar, pirler, pygamberleri çagyrmaly diýen görüň. Pes Kuranyň başy näme? Euzu billahi Sygynýan Allah Tagalaga kimden? Mineşşeýtanirrajim, kowlan şeýtandan. Oşa şeýtan kim şo? Şeýtan esli şeýtanyke Allah tebarek we teala gapysyndan kowulypdyr, oňa Iblis diýilýär. Ýehudyň Ibrani dil gadym kitaplaryň ady, şoň ady Ezazil geligili. Ýogsam yslamda Melekul Mewt diýilýär-de, perişde başda. Ýagny şoň ady Iblis diýip aýdylýar. Emma oň häkisi Ibri kitaplarda, ähli kitabyň kitaplarynda näme diýip şoň Azazil diýipdirler şoň adyny. Ozam şol jynlaň bir ulakanlarynyň biri. Ýagny adamzatdan öwünçä Allah tebarek we taala şu ýeriň ýüzünde jynlary halk edipdir. Bizden öwünçä ýaşap geldi şular şu ýeriň ýüzünde. Ozam bulaň içinde Zendepir soňram bolýar, bir ýaşulularynyň biri, olar köpden köp kän ýaşaýarlarmyş. Jynlar şu wagtda kän ýaşaýarlar. Jynlaň başga bir älemi bar. Innehu ýarakum huwe we kabiluhu min haýtu la tarawnahum. Innehu ýarakum şu iblis sizi görýär we kabili jennat iblis sizi görýärler. Min haýtu la tarawnahum. Bir gözüneý bar, bir rowzeneý bar. Siz şondan görüp bilmeýäňiz. Şolar sizi görýärler diýýär. Jynly zatlar bizi görüp bilýärler. Jynly zatlar bizi görüp bilýärler. Hatda şolar şu jelesede ýok diýip bolmaýar. Şolar göze görnenak. Raýwendiň merkezi jemaat tebliginde Şo tada beýan bolanda, şo tada bir ijtimai jahany da o taty. Şu peňkele bar, şu peňkele sönügüldi bar. Şeýle, şeýle, şe gymyldamady diýär şu peňkele. Näme bar? Hiç zat ýok, göze görüp duran zat ýok ýani. Jynly gelipdir diýip aýtýarlar ýöne. Wallahi alem, göze görünýän zat ýok. Şu peňkele şu duran ýerde du, şu Bilek şeýle yranýar şi. Bir zatlar bar biziň gözümize görnenak. Onam şol iblis, şol mejmue jennat ýeriň ýüzünde Allahdan ybadatyny edipdirler, Allahnyň zikrini edipdirler. Ýöne soram yzyna kän köpden köp fesat edipdirler. Kän fesat edipdirler, soňram Allah tebarek we taala Adam atany ýaradypda halife-i rüý zemin etmeli bolanda, şonda şi iblis şu beter bir ybadat gozarmyşyk diýýär. Aňyrbaş abytmyşdyk diýip. Minhajul Abidin diýip bir kitap bar, ýaňky Imam Gazali rahmetullahi aleyhiň kitaby. Şonda men okydym, şol şygadar abytmyşdyk, ýeriň ýüzüne bir garş ýer goýmapdyr, sejde edipdir diýip aýtýar Allah Tagala. Şygadar sejde edipdir şu Allah Tagala. Şygadar abytmyşdyk. Şygadar Hudaý Tagala ibadat güzarmyşdyk. Emma ýürekde Allah razy bolsun diýen maksat ýokmyşdyk diýip. Näme maksat bar ki, hä, şol ylmy bilen, bilimi bilen şol ýaňky iblis şuny bilipdir diýýär ki, Allah Taala şu ýeriň ýüzünde birini başlyk tikjek bolýar, halyfa tikjek bolýar. Şo men boljak diýip alada barmyş ýürekde diýip. We kâne minel käfirin. Awwaldan inkar edigili, ýöne hem ýüze çykysyz, yhlas ýokmuş aňyrda. Otam şyn iblisde şygadar elim bar diýýär. Şygadar elim bar diýýär şonda. Ki şu perişdelere ders berermiş oturyp. Jynlar şu asmanlara çykyp bilýärler bu öňe. Pygamber Hudaý aleyhisselam mebus bolandan soňra şola asmana çykmaklykdan men bolupdyrlar. We kunna naq'udu minha maqaida lis-sam' Biz owal şu asmanlarda ýerde eşitmeklige oturýan ýerlerimiz bardy diýýär. Femen ýestemi'il an ýejid lehu şihaben rasada. Indi sen baryp oturjak bolsaň sen şahap seňli seni kowalaýar diýýär. Owal pygamber mebus bolmadan öňçe şu asmany dünýä çykyp asmanlara çykyp hatda perişdelere berilýän hokumlary şoly eşitjek bolup şuňa alada bar diýýär şu şeýtanlaryň üstünden. Onam bu-da perişdeleriň arasynda gezip gelen bir jynyň biri, şol oturyşýar, turuşýar. Hatda sahibi Maryful Kuran näme diýipdir? Şol perişdeler iblise lakap goýdular diýýär. Näme lakap goýsa gowy? Tawus-e melaike. Perişdeleriň tawusy, ýagny aňrybaş awadany. Kimlerden şo? Perişdemi ýa? Perişde däl o. Kâne minel jin. Jynlardan Bu ýöne jynlardan-da bolsa asmana çykyp bilýär, perişdeler bilen gatnaşyp, marahy şol marahy ilmi bäs, bäsi ilmi edip, oturyşyp turup, şolara zat öwretýän jynlaryň birimişdir. Onsoň wagty ki Allah tebarek we taala Adam atany ýaratýar, Onsoň tamamy perişdelere sežde etmeklige buýurýar. We iz kulna lil melaikati isjudu li Adam Ýatla ol wagtyny ki biz Alla aýtdyk diýýär, lil melaike perişdelere usjudu li Adam sežde ediň Adam ata diýipdir Allah Taala. Adam ata sežde etmeli bolupdyrlar. Onam fesejedu hemme perişdeler kulluhum ecmaun bar ýok perişde bolsa hemmesi Adam ata Allaň hökmünde sežde edipdirler diýip. Illa iblis şolaň arasynda gezip beren her jynlardan iblis barda şol sežde etmäpdir. Fefeseka an emri rabbihi öz Rabbynyň Hudaýynyň dessuryndan çykyp-da sežde etmedi diýýär. Onsoň muňa diýildi diýýär, sen näme, sen näme sežde etmediň? Näme sebäp bolsa sen sežde etmekden? Onda diýdi diýýär, halaktani min nar. Wa halaktahu min tin. Meni otdan ýaratdyň. Ot bir gyzaryp duran zat, ýakyp ýolup barýan zat, gögüň uçýar. Wa halaktahu min tin. Muny palçykdan ýaratdyň. Şu palçyk aýak aşagy ýabyşyp ýaty. Ho aýaklara-da girip ýaty. Meň muň andan erzişim kän, men muňa sežde etmeýän diýip, şo tada bar ahy näme etýär? Seždeden tekepbur etýär şu zat. Om Allah tebarek we taala şo tada şony öz dergahyndan kowýar. Ýöne kowanda näme diýýär? Rabbi fe'anzirni ila ýewmi ýub'asun. Şonda bir doga etdi diýýär. Ýa Allah meni pes öwürläp ki şu sen bendeleň ýaratdygyň, mahlugatlaň bihuda ki sen iş etmeýärsiň. Şular-da biz ýaly öwürläp direljek. Şu öwürläp görden gopýança, kyýamat bolýança Fe'enzirni ila ýewmi ýub'asun, şol güne çenli maňa mohlet ber diýipdir diýer. Onam Allah tebarek we taala-da näme? Bar saňa mohlet diýer. Saňa mohlet gerekmi? Saňa mohlet. Onam şo şu wagt bir zendepir şo. Iblis başlyklaýyn we şonuň-da eliniň aşagynda nagadar-ha jylla bar. Jylla-da biz ýalak. We enne minnel muslimune we minnel kasitun gelýär Kuran. Bizlerden-de musulmanlar-da bar diýýär, we mujrime kafirler-de bizden bar diýýär. We enne minnes salihun bizden ýagşy niýet ada ýagşy adamlar-da bar diýýär. Şolar-da biziňki ýaly sünnisi-de bar, şygasy-da bar, butperesti-de bar, dehrisi-de bar. Şolar-da eýni biz ýaly porum-porum jemaat. Musulman-da bar, kafir-de bar sadece dilde. Onam şolaň musulmanlary şu zamanyň pygamberine Kurana taby bolmaly. O kafirlerde bar ahym näme ýeriň ýüzünde fesat etýärler. Onda musulman doganym şol şeýtandan Hudaýa sygynmaly. O näme diýip? Şo gasam içipdir şo şeýtan. Iblis başlyklaýyn we şoň yzyna düşüp berelde-de gasam içigli ki biz näme biz adamzadyň oglanyny hetmin gümrah eder diýip. Hop şondan nejat tapmagyň ýoly näme? Pygambere şu azamaty bilen Allah Teala dessur berýär. Ve kur Rabbi e'uzu bike min hemezatiş şeýatin. Ve kur Rabbi eý pygamber aýt, Rabbi ýa Rabbi Allah e'uzu bike men saňa sygynýan min hemezatiş şeýatin şeýtanyň wesweselerinden. Ve e'uzu bike Rabbi en yahdurun. Ýa Allah men saňa sygynýan şu şeýtanlaryň maňa hazyr bolmaklygyndan. Şoň ýekeje ýoly şeýtanyň weswesesinden we şeýtanyň mana hem şu şerinden galmaklygyň ýoly näme? Hudaý Tagalaň özüne sygynmaly. Ýa Rabbi Alla, bila nisbet, bila teşbih, şu wagt palanyň iti bolsa, ýoldan geçirinak, emma eýesi haýt diýse oturýar-da şo. Haýt diýse dolanýar şo. Bila teşbih, şo-da bar ahyr şu form Alla Tagalaň şerur bir mahlugynyň biri şo. Eger şuny Hudaýyň özüne sygynyp, Hudaý Tagaladan gudrat, gudrat diläp-de bar ahyr başymyzdan sowamasak, olakan şo maňa saňa bir duşman, o duşmanlygyndan nagadar gaýym, inşallah Allah Tagala towfyk berse, Men inşallah ertir Kuranyň üstünde size aýdyp bereýin. Wessalamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh.